Можно промолчать? Можно я скажу одну вещь? 2019 yılda Kipr'dan, başka bir yerlerden çıkış eden Türkmenler var idi. Olara hemmesi çıkış ettiler, nimettiler. Yöne maratonum alam rahattıydı, bilemok agentlerin adamları girdiler oyunlara. Hemme zatları pozdular. Plus, вот это твоя дура Sultan. Хватит оскорблять, Сахра. Маңа WhatsApp, yok, men aytayın, yöne mаңа WhatsApp'ta iyi veren bir, yöne förste men var hisasın fizyali, neme demokta, bu ses zapisi, şoňa zatı koyma. Mаңа bilen mi näme diýdi? Eger mаңа bir zat bolsa, sen meni gorap bilersiňmi, sen mаңа pul zat iyi berip bilersiňmi diýip aydan sözü bardy mаңа. Menem diýdim, näme üçin sen watan üçin görüşýän bolsaň, men şu zatlar etmeli diýip oňa aýdypdym. Dur Sultana 2020-nji mi 21-nji ýylda maňa iýeren sesi bardy, ses zapisi bardy. Oşum anam ne tako голосовой. Soňa mara bir dana mara o halk nemesi boldy, soňa neme DVT boldy, soňa başgaça boldy. Oşum şeydi var, betip, ну, то есть по рукам она пошла. Что значит по рукам? Geçti, ну. Şoňaly boldy.